Assalamu alaikum. Hormatly türkmenler, türki mallar, oğuzlar, mämin musulmanlar, men Juma Sapar Türkmen. Hormatly türkmenler, türki mallar, Türkistandan gelen Türkler yakın günlerde İstanbul'da, Türkiye'de bir protesta mitingimiz var. Hemmäňizi çağırýar şu protesta mitinge. Türkmenlere yardım et ey Türkiye. Almasa Türklere yardım eyle ey Türkiye diýen bir protesta mitinge çek boltuz inşallah. Şoňa hemmäňizi çağırýar. Telefon nomerleri var şu videonun aşağında. Şoňa telefon ediňiz, gepleşes inşallah. Haýsy ýerde bolýar? Haýsy ýerlerde goly sizlere şonu hem aýdyňlar, birlikde täze herekete başlap duruz. Hormatly türkmenler, diňe Türkmenistan türkmenlerine däl, Afganistandan gelen, İrandan gelen, Türkistandan gelen dogallarymyzy hem çağırýas, başga hem türkmenleri, türkleri, özbek, uýgur, gazak, garagalpak dogallarymyzy çağırýas ki birlikde şu protestan mitingi geçireli, Türklere yardım eyle ey Türkiye diýeni protesta mitingimiz var. Şu proteste inşallah bizim türkmenler çıkıp aýtsyn ýagdaýlaryny şeýle bolupdy. Bizlere vatandaşlyk beriňiz, bizlere pasaport beriňiz, biz watanymyza gidip bilemizak, biz kesel bir ýerde bir imkanymız ýok, bize bir yardım ediň dip inşallah bir özüňiz problemleriňizi dile getirýäňiz nesip etse. Hem de şu bilýäňiz ki şu ýerde öýlenen, durmuşa çıkan Türkmenistan vatandaşlary wa çağaly bolup gitdi köpsi. Pasaport alyp bilenak. Şu meseleleri hem inşallah aýdýas. Şu Türkiye'nin hükümeti Tayyip Erdoğan'dan, devlet bahçalıdan yardım sorap halka Türkmenlere, Türklere kömek ettiğini bir protesta mitingi geçecek boltuz inşallah. Şu an ahliňizi çağırýas. İkinci mesele Afganistan'dan gelip duran haber. Afganistan'ın içindeki Türkmenlerin ýagdaýy juda kyn. Şu Afganistan'ın içinde yaşayan Türkmen dogallarymyz aýdýas ki, eger ýagdaýy kyn bolan bolsa, onda 20-30 adam bolup hemmäňiz köpçülük cemaat bolup Türkmenistan'ın serhetine, Türkmenistan'a tarap ýöreňiz. Türkmenistan'ın serhetine baramahalyňyzda bizlere video, surat goýberiň, habar goýberiňiz. Biz Birleşmiş Milletlerine, Türkiye, Azerbaýjana hem başga hem Türkiýe döwletlerine şu gerek bolsa şu Ýewropada, Amerika hem başga hem döwletlere habar berip sizleri Türkmenistan'ın içinde wagtlaýynça şu ýerde durup sonra sizleri Ýewropa, Amerika, Kanadaýa çykaryp goýberlen ýoly bar özü. Bilen bolsaňyzlar şu Afganistan hakimiýetine Taliban gelende köp täjikler Täjikistana göçüp gitdi. Köp özbekler Özbekistana göçüp gitdiler, bardylar. Şolary alyp, soň olary Ýewropa çykaryp goýberdi şu döwletler. İnşallah Türkmenistan hem şolary ýaly hyzmat edýär. Elbetde bu diktator etmez. Diktator çünkü Türkmen hem dal bu Kurban Berdi Muhammed musulmanam dal, insanam dal. Ýöne Türkmenistan'ın içine gelen mahalyňyza bize habar beriňiz. İnşallah bizim elimizden geldi kömek edýäs nesip etse. Şoday. Hormatly türkmenler, türki mallar, Türkmenistan'ın türkmeni misin sen? Afganistan'ın türkmeni misin? Niren türkmeni bolsaň bol, insan bolsaň boldy. Şu öňümizäki boljak protesta mitinige çağırýas. Şu ýerde özüňiziň problemleriňizi, özüňiziň mamalaryňyzy aýdýaňyz inşallah. Koşulun birlikte biz sesimizi Türkmenleri duyun ey Türkiye, ya olmasa Türkmenlere yardım eyle, Türklere yardım eyle ey Türkiye diyen bir proteste geçirecek boltuz inşallah. Allah azze ve celle bereketli etsin, sesimizi duyursun. Inne hazır görüpdüňä hormatly Türkmenler, öz Türkmenistanymyzdan näden adam 2 milyon adam Türkiye'de geçiyor. Hemmäzi Türkmenistan ýagdaýy gaçan gutulýa, duran tutulýa bolup dur. Türkmenistan'ın içinde bir ayaklanma boljak boldy, protesta miting boljak boldy, bunu bilýäňiz. Ýöne bärde gezeller näçin? Mecburi Türkiye'den pasaport almak, ýa bolmasa Ýewropa çykyp gitmek ýollaryny görüp durlar adamlar. Durmak ýok. Elimizden geldikçe hareket edýäs. Bizim elimizde güç, kuwat bolmasa da, mal mülk bolmasa da imanımız var, dilimiz var. Hareket edýäs. Şoň üçin ýakyndaky boljak protesta mitinge çağırýas. Türkmenlere, şu Türkistandan gelen Türklere vatandaşlyk beriňiz, pasaport beriňiz, yardım eýleňiz ey Türkiye diýen inşallah bir protesta mitingimiz var. Hemmäňizi çağırýas, birlikde hareket edýäs inşallah. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.